İşler barha ilerleyen döwrewap hususi önümçülüklerin hatarına Liverpool ýatynyň köýtüne atrawynyň dostluk şäheriniň çägini ýerleşýän Synagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Ak Bulut Goşuluk Jemgyýetine degişli bolan gowru garyny gurulşyk firişçilerini öňürýän häzirki zaman kärhanany görkezmek bolar. Benagerlik gurulşyk aýratyny bilen tapawutlanýan döwrewap önümçülük desgasy ýylyň dowamyny 50 000 tonna gowru garyny gurulşyk firişçilerini şeýle-de 4 million iğne dördil gipse karton gurulşyk firişçisini öňürmäge niýetlenýär. Gepse karton önümlerinin ilkinci tapkırının Gruziya uğradylyp başlanmagy aýratyn bellälikdir. Milli önümleri artýan isle bu serişçilerin ýokary hilini tasdiklaýar. Önümçülük desgasy Germaniýanyň Hytaý Halk Respublikasynyň Türkiýanyň kämil tehnologik enjamlary bilen üçin edilip, sany ulgam arkaly dolandyrylýar. Zawoddy kuwatly çeýniklerin güýjünden ýerlikli peýdalanma arkaly ýokary önümçülük görkezlerini gazanmak ugruna netijeli işler alınıp barlýar. Dünýä ilmlerini gawat gelýän häzirki zaman önümçülükde zähmet çekýän işçi hünärmendleriň aglabasynyň ýaşlar bolmagy hasam buýsanyrýar. 5 hektar meýdany eýleýän döwrewap kärhanada daşdywryň ekologik sağlaşygyna aýratyn ähmiýet berilýär. Bu ýerde öndürilen önümleriň hilini ýokary derejede takyk anyklamaga mümkinçilik berýän barlyk hana ýerleşdirilip, çeýin malyň hem detallar önümüň hilini anyklamaga we sejermäge niýetlenen Ýewropa döwletleriniň kämil enjamlary bilen üçin edilenler. Hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman ferdarymyzyň milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmak boýunça alyp barýan nysgoluk taýlalaryndan hem-de hususiýetçiler üçin döredilýän amatly şertlerden ruhlanýan kärhananyň agdyber işçi hünärmendleri, türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hem-de arkadagly gahrman ferdarymyza hoşallyklaryny beýan edýärler.